Türkmenistan'da orta bilim ulgamynyň wekilleri üçin ähmiýetli maksatnama herekede girişdi. Amerikanyň Birleşen Ştatlaryny öwreniş instituty maksatnamasyna laýyklykda dalaşgärler kabul etmek dowam edýär. Maksatnamanyň esasy wezipesi orta mektepleriň we bilim merkezleriniň ýokary synplar üçin Amerikanyň Birleşen Ştatlary baradaky temalar öz içine alýan okuw maksatnamalaryny işläp düzmekde gatnaşyjylary zerur maglumatlar we materiallar bilen üpçün etmekden ibaratdyr. Muallimler we dolanyrjylar üçin niýetlenen 5 hepdelik maksatnama 2026-njy ýylyň tomsyny başlanar. Gatnaşyjylaryň saglygy we howpsuzlygy üçin tewekkelçilikler bolmadyk hemde halkara uçuşlar amala aşyryp bolan ýagdaýyny maksatnama Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň dürli akademik edaralaryna geçiriler. Maksatnamanyň dalaşgärlerinden şu talaplar edilýär. Mekteplerde ýa-da 14-18 ýaşly okuwçylar bolan bilim merkezlerine işleýän 30-50 ýaş aralygyna höwetli we tejribeli orta derejeli hünärmen bolmaly. Azyndan 5 ýyl hünär tejribesi bolmaly. İnglis dilini ýokary derejede bilýänligini görkezmeli. Öň Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna bolup görmedik we okuw maksatnamasyna Amerikanyň Birleşen Ştatlaryny öwreniş baradaky temalar goşmak boýunça anyk meýilnamalar bolan dalaşgärlere ileri tutulýan ukyplar beriler. Maksatnama gatnaşmaklyga isleg bildirýänler sowalnamalaryny 10-njy ýanwara çenli özleri eltip ýa-da ekranyna görkezilen elektron poçta salgysy arkaly tapşyryp bilerler. Maksatnama barada giňişleýän maglumaty Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistanyň ilçihanasynyň resmi saýtyndan alyp bilersiňiz.